bergen ağı kurbanlıklar kabul olar. Yine kıyırlara da Huda yetirdim. İbrahim Halil'i odattırmak için Nemrut Ullokan hingilli basırıp batlı uğrap yüpünü ketipdir. Aňyrty bärsinde göz yetmeýän odun içinde İbrahim'iň düşen ýeri güldarlyga urulup, ot hiç kär edip bilmeýänler. Şondan bäri biziň türkmenlerimiz hingilligi ýagşylyga ýorup, onu gurbanlyk bilen baglanşdyryp bayram edýärler. Şondan bäri Hingillikleriň ýürüýti ýykylan watlary bolupdy. Ýöne türkmenni azatlygyň, halallygyň, saplygyň toýy bolan Gurban bayramı asyrlar boýy ýaşap gelýär. Şükürine Gurban bayramyň 3 günem halk bayramı diýilip ıglan edildi.